Salam, hormatly adamlar. Sesim indi gelýändir. Bugün size hawa köp soralyan bir gyzyklanýan bir neme bar. Soraw bar. Şo boýunça gyskaça bir ýanky neme etmekçi, gurulma bermekçi. Täze Türkmenistanda öý şäherçilik umumyň aýdanda durmuş, günlük durmuş diýilýär. Günlük durmuşa değişli bolan köp zat var. Ýani rutin doğru değil mi? Öýe gidýäňiz, gelýäňiz. Ondan soň ýa-da tapawut ýok, mektep bolsun, park bolsun, ýene näme bu zatlaryň hemmesi şäherçiliğe değişli we biz bu ýerleri günde ulanýas. Günlük durmuşymyzda ulanýan ýerlerimiz. Ýani öýem. Öýüň içän bar ýöne men bu taýda käme içi hakynda gurrun edip bilmerimmiken diýen. Aslında beýleki ösen ýurtlaryň ýani öýüň içiniň guruluşyna hatda mebellerine çelli görkezsek o bolar diýen men ol deme içinde dälti illeşler ine size hazır nemäni görkezmekçi. Amerikanyň köçelerinden öý guruluşyna ýanky şäherçilik nemesine seredeliň. Şu taýda Amerikanyň islendik ulu şäher bolmaýan näme town diýip adlandyrýarlar. Şäher bolanda ullakan neme bolýar? Ýöne town olanda ine şunuň ýaly ekranda görýänsiňizdir. Her ýerde bir öý bar, hem daş aýlanmadyk, ýaşyl ot öýlerem 2 ýa-da käbir halatlarda 3 gatly. Indi bu nämäni neme diýär? Ýani nireden gelýär diýip soralar. Näme üçin beýle ýaşaýarlar? Türkiýe'ye gelýänler görendir şäherlerine tıklım tıklım yani 1 metr ya 2 metr bir yer tapsalar bir zat kurýarlar da yani bu taýlarda bunun ýaly däl. Amerikada her kim özüniň durmuşyny ýa-da Amerika däldiňe gün watar diýip aýdalýar. Demokratiýanyň ösen ýa-da demokratiýanyň ýaşalýan ýurtlarynyň ählijesinde de şunuň ýaly bir düşünje bar. Amerikanyň nemesi gaty geniş geografiýasy adam sanan 350 mi diýip aýdaýyn 350-352 ýalyk çon ýaly bir million nemesi bar. O Hytaý bilen deňeşdirende 5 hisse daňy az. Ýöne yer nemesi gaty geniş we uly. Soň beýleki tarapdan bu taýda illeşler hususy eýeçilik gaty güýçlüdür. Şonuň üçin adamlar toprak alýar, toprak alandan soň özü şoňa jaý gurýar. Jaýlaram arkaýyn, ýani hiç kimden gorkanok ýa-da hiç kimin hakyny iýenok. Şonuň ýaly ýagdaýda gurýarlar. Hatda garajlarynda 3 maşin sygarýarlyk şerti bar, ýani 3 maşin sygarýarlyk garažyň bolmaly diýen ýaly düzgün tertipleri bar. Ve üns berýän bolsaňyz öýüň arkasynda agaçlar görünýändir, öňünde kän görünýän däldir. Öňünde ýaşyl ot ýa-da kiçirek gyrymsa agaçlar bar. Ine şunuň ýaly. Indi Amerikada öýleriň öň tarapy açyk bolýar, açyklyk, rahatlyk diýeli, erkinlik nemesi bar, howasy bar. Men seredin şeýlere bizde nähile daşyna aýlaýarlar, üstüne ýapýarlar. Ýani günüň nemesi bolup biler, täsiri bolup biler. Ýöne şonda da Amerikada da bar. Türkmenistandan hem has ýani nemäniň gyzgyn howasy ýalyk Arabistanyň, Afrikanyň gyzgyn howasy ýaly bolan ýerler hem bar. O taýlarda da şonuň ýalyrak. Umuman şeýle arkaýyn özüne göwni ýetýär. Ertir ýani näme alsam, näme iýsem ýani alsam däl de näme iýsem diýilen düşünjesi bolmaýan bir ýaşaýyş. Indi men bunu näme üçin görkezýän hem şu videony näme üçin görkezýän? Türkmenistanda owa diýip bir düşünje bardyr. Türkmenistandaky owalar aslında hakykatda owa däldir. Olar kolhoz ýani Sowet döwrüniň kolhoz sistemasynyň getiren ýalňyş
düzgündür. O 10-16 sotuk ya 20 sotuk bilmedim önküler. Şonuň ýaly yer paýlanypdyr. Owo diýlende 200 hektar, 100 hektar bir ýere bir sanjak jaý düşmeli. Meniň bilýänim. Şonuň ýaly ýerlere owo diýilýär. Ýani ekinçilik edýän, haýwan maldarçylyk edýän, haýwan saklaýan ýerler. Ýöne bizde o şert ýok. Bizde ýöne näme üçin kiçijek 16-20 ýa-da 10 sotuk ýerlere malan bakjak bolýar, ota mekjek bolýar, ýene başga zat etjek bolýar. Onuň sebäbi yeter yetmezçilikden ýyldaşlar. Ýene şu taýda öý haýwanlary ýa-ni öýüň içinde saklanýan it, pişik, kuş, şonuň daşynda haýwan saklamak gadagan. Şu görýän ýerlerimizde. Türkmenistanda bolsa kiçijek ýerde de şondan näme diýse pul ýok ýyldaşlar nereden bolsadan bir ýerden gazanç etmeli. O gazancıňa ýa-ni polisiýasyna, gaýysyna, möhemesine, prokuroruna paýlap bermeli de, dogry dälmi? Şonuň üçin gazanç edýärler türkmenler. Ya harman ýa-da man iýejesini gündüz edip mal wakyp, ot ekip, o taýda bu taýda talabançylyk edip, agyr işler edip. Soň polisiýa ýene näme onuň eline tapşyrýar puluny. Şeýlerek bir ýagdaý bar, olan bir aýratyn bir mesele. Indi şu Türkmenistandaky häzirki owo sistemleri ine şu sistema geçmelidir. Türkmenistanyň owo ýerleri şu görnüşdäki şäherleşme formatyna geçmeli. Ýa-ni yerli hökümet, yerli dolandyryş diýen zatymyzyň ýa-ni derde yarajak ýa-da şu zatyň öňüne arçajak bir düzgün boljak. Şeýle indi kolhoz sistemasyna şeýle bir ýakyndan seredeliň kolhoz sistemasynyň taryhy düşünmeli. Onun bir tarihi var, bir başlan yeri var. Komünistler gelenden başladı. Yani revolüsiya vardır. Lenin'in eden revolüsiyası, sözde revolüsiyası. Şondan soň önemet başladılar yani. Ekinçilik kolhoz diye kollektivnaya haziya istiva olmalı. Eğer doğru aýdýan bolsam ýerleşler men rusçam hiç gowy däldir. Kollektivnaya haziya yani kollektiv eýeçilik diýär-de. Indi kollektiv eýeçilik näme bolýar? Aýdaly arenda var. Arenda sistemasy şo taýdan gelýär. Yani hamaly döwlet topragyny şol kolhozda ýaşaýanlara arenda berýärmiş. İşletmäne berýärmiş. Diýilen düzgün var. Ýöne o topraklar şol işleýän adamlar ýokmu? Şo wagtky paxta ýygýan, ýene näme diýen şolaryň kakalarynyň, atalarynyň ýerine ellerinden alandyr. Köpüsi türmäge basandyrlar, türmeden hem çıkaryp ikinji jahan urşunda ölendirler şolaryň köpüsi toprağa alınan adamlar ýyldaşlar ine şeýle bir ýagdaý boldy. Köpçülik diýär. Köpçülik diýse ýa-munyň eýesi ýok diýmekdir. Eýesi ýok diýmegem hiç kime peýda getirmez diýmekdir. Şeýle biz indi şo kollektiv haziya istifadan çykyp, ýani Türkmenistanyň owolaryny şu häzir ekranda görýän demäňiz bar, şoňa öwürmekdir. Ve şoňa degişli ähli resurslar bar ýyldaşlar Türkmenistanda. Gazanjam ägirt, ýani uly gazanç boljak. Işleýän şo taýda ýaşaýan, ýani goňşy ýurtlardan hem Türkmenistanyň vatandaşy bolmak üçin o jan etjek, göwn atjak adamlar boljakdyr. Yani şo zatlara ýöne biz düşünemzok. Käwat kommentariýalardan seredýän Özbegistandan ýazýarlar. Türkmenistanyň nemesi gazy nefti köp ýöne halky daşynda işläp ýör diýip aýdýar. Ýene daşyndan görýärler ýyldaşlar ýani. Bizde bolan bolsa biz onu ýal bolmasdyk diýip aýdyp duruşlary. Ýöne biz şu zada ýol berýäs. Bermeliler. Yani mümkinçiliklerimiz ine şundan hem az gowy etme mümkinçiligimiz var. Barbyr şu wagt ýaşaýan topraklarymız bardyr. Şol ýani öý mellet diýäňiz ýene näme? Olara bir hakyky öz adyňyza geçýär. Şu wagtda üns berseňiz adamlaryň elinden bahana bilen yerini topragyny alýandyr. Ýöne näme ýokdur. Indi ýyldaşlar size şunuň ýaly bir suratam getirjek. Ine häzir Türkmenistanyň ýagdaýy şu. Hamala şu ýol döwletiň elindemiş.
Döwletin garamagyndamış. Döwletin garamagynda bolan üçinem o şeyler ýagdaýda. Onu bilýäňiz Türkmenistanyň Marynyň esas köçesi, Çärjüň esas köçesi, tapawut ýok. Her ulu şäheriň esas köçesiniň daşynda ýollaryň ýagdaýy ine şu. Ine bu illeşler mektep okuwçylarynyň tuvaleti şu. Bu tuvaletiň eýesi kim bilýäňizmi? Bu tuvaletiň eýesi döwletmiş. Ne döwlet tuvalet gursa şunu ýaly burýar. Ine çağalaryňyz şunu ýaly ýere gidýär. Görýäňizmi? Adamçylykdan çykmak üçin ellerinden gelen diýen çağalar çağalygyndan başlap ýani adamçylyga gowuşmaýar. Şu derece bir neme edipdirler. Haýyn bir sistema gurupdurlar. Illeşler ýani pikirleniň görüň mene hayran galýan hergezek görende. Ine bulan zeýkeşleriň hallary şu akanok porsap dur iyisi gelýär diýä. Adamlar hem üstesine içine daşına daş döröne kapan atýarmyşlar. Adamlar hem şu sanda düşüncesiz illeşler ýani buna hem kabul etmegimiz gerekli. Emme taraplayın. Umuman şu zat kolhoz sistemasynyň netijesi. Leninin eden revolýusiýasynyň netijesinde kolhoz sistemasy gurulýasa hiç kimin hiç zada eýe bolmany haky ýok. O döwletiň toprağıymış, döwletiň zeýkeşi, döwletiň tuvaleti. Soň şu taýda da adamlar nemetmeli. Ulanmaly. Ine şeýle ýöne ýanky görkezen Amerikanyň köçesinden geçdi de döwleriniň daşyndan, ýa öňünden aýlanyp. Ine olar bolsa öz eýesi, ýani döwlet o taýda şu toprağa da öýe de hiç bir zada eýe däl. Hatta şu geçýän ýol bardyr. Şu ýoluň hem eýesi däl, şu ýoluň hem eýesi şol adamlar, şol adamlaryň salgyna urulýar. Urulmadyk ýagdaýynda da ýani hasap sorulýar. We hasabam ýene özünden soramaly bolýar. Bu şeýler bir sistema. Bizim Türkmenistan şonuň bilen tanıştyrmakçy. Ine çağalaryňyz illeşler okuwa şunuň ýaly ýollardan geçip gidýär. Ine okuwa diýe gelmedi ýa. Ýani okuwçy şu taýdan gelýär, okuw diýe gelmemäňe diýär ýani. Okumaňa gerek ýok diýip durşy. Geçip bolar ýaly ýer barmy şu taýda görýäňizmi? Taş döwre şunuň ýaly. O batka, suw kışda. O ýazda entegem o kanyokul diýilýär. Ýazda bolsa da tozaň boljak. Toprak, tozaň. Şunuň ýaly umuman diýilýär çağalaryňyzyň okamazlygy üçin, adam bolmazlygy üçin elinden gelen diýär. Ine okuw, mektep şu tuvaletni ýa gördüňiz. O bilmedim bunyň tuvaletim dälmi? Ýadymda ýok. Umuman mektebiň tuvaleti diýip gelip de bizde şonuň ýaly ýazgylda dur. Umuman şeýle ine bulam ýene de ýollardan biri. Gynançly dälmi? Wat gynançly? Ýöne düşünmesen gynanmaýan muňa. Düşünmez ýalam edipdirler halky. Gynançly zady düşünmeýän, şonuň üçin hem gynanmaýan diýilen ýaly bir waka bar ýöne. Munyň hakykat tarapy bar. Biz 20 ýa dünýä gitdikçe ösýär, akıl almaz derejede teknologiýa, internet, aratnaşyk ösüp barýar. Biz hem ine şu ýollardan ýöreýäs, ýani tuvaletlerde neme diýersiz ine pulgra diýäňiz daşyndan da çağalaryňyza. Çağalaryňyza ine şu taýlarda gezip gör, habaryňyz bolsun. Ýöne Türkmenistanyň 20 trillion dollarlyk baýlygy bar. Diňeje gas newt beýlek zatlar goşulanok, adam aklyny goşamzok biz bu taýa. Türkmenistanyň içinden önce göwönüm, ekin, ýa maldarçylyk o zatlaryny goşamzok. Diňe gaz bilen neftinki 20 trillion näme diýmek bilýäňizmi? Türkiýe ýalak bir döwleti 20 ezek gurmak diýmek. Türkiýanyň hiç haçanam 1 trilliona ýeten ok nemesi. Hazinadaky, Merkez Bankindaky neme 1 trilliona ýeten ok. Döwlet baýlygy. Türkmenistanda şonuň 20 hissesi bar. Pikir edip görüň. Zatlar akıl alar ýaly. Soň ine biz illeşler şu zatlary üýtgetmekçi, şu zatlary üýtgedip ýanky Amerikanyň döwlerini gördüňiz.
Ondan has gowy yerler var. Ýöne men onu birazrak Türkmenistanyň howa şertlerine ýakynragyny saýlap görkezdim size. Bizde ondan hem has owadan edip bolýar. Nädip owa diýip sorasaňyz men size bir neme görkezmekçi. Yani Türkmenistandaky käbir nemelere ösümliklerine illeşler şeylerek bir neme vardı. Selin diýdi, Sazak diýdi, meniň adymy bilmeýän nemelerim gatykän da. Indi şulary alýaňyz, howluýyňyza, öýüňize ýanky nemäni pikir edim. Täze Türkmenistanda öý gurdunuz. Şo taýlary ekýäňiz, oturýaňyz. Soň Türkmenistanyň özüne ýaraşýan bir owadanlygy bolýar, bir motiwi bolmaly. Ýene şunuň ýaly ağaçlar. Indi men muny illeşler meniň ýaşaýan ýerimde nemede Dostluk şäherçesi. Şo taýda ýoluň gyrasynda ekipdirler, gaty owadan bolup dur, edil tokoý ýaly. Ekip bolýar, ýerleşdirip ýanky nähil isleseňiz köpeldiben bolýar. Buna suw bermek gerek däl. Gyşda sowuga murmaýa hiç bir nemesi ýok. Ulalyp gidip ondan soň kesmeli, ýene näme etmeli ýok. Ömrem gaty uzyn islendik ağaçlardan. Gaty uzyn. Ýine biz şu zatlar bilen öýlerimizi, köçelerimizi bezemelidiriz, eýe çykmalydyryz, tebiatymyza eýe çykmalydyryz. Ýerleşler, ýene şeýlere bir nemäni paýlaşaýyn diýdim. Yani bu bizim bilmedik, düşünmeýän baýlyklarymız ýine. Hem owadanlyk hem baýlyk bu zatlar dünýäniň her bir ýerinde ýok. Yani şunday zatlar. Yani bu gorahanalardan alınan neme de ýöne bu zatlar köpeldip bolýar bu ağaçlara ekip. Şeýle Türkmenistanda islendik şeklingizde öý gurmana mümkinçiligiňiz boljak. Isle 2 gatly, isle 3 gatly. Ondan soň toprak siziň özüňizniki boljak. Ýene öýüňiz hem köçeleriniz hem ýaşaýan ýeriňizi, o ýylyňyzy, watanyňyzy ýene şunuň ýaly ağaçlar bilen bezäp, süsläp o ýaşama mümkinçiligi boljak. Yani bu zatlar hakynda pikirlenmeli. Biz daşary ýurtlarda 20 trilyon pulu ayağımızın aşağında dur, onu görmän taşlap, bäräýär 200-300 dollaryň izinde ılgap, onun bunun diýen edip, onanyň şu taýda işläp ýören adamlaryňyzyň köpüsi sizden has düşünjesiz. Menem mesela işläp gördüm bilýän. Biz bunun ýaly ýerlerde işläp, ýanky biz gara hyzmat etmeli. Neme däl, biz diňe okumaly. Ýanky wagt geçirmeli. Bir zatlara o döretmeli, pikirlenmeli. Şonuň ýaly bir millet. Bizim ýanky baýlyklary işlemegimize gerek ýok. Ýanky Ýewropada pikir edin. Germaniýany el alsaňyz, Germaniýa da hiç bir neme ýok. Suw var. Ondan soň bilmem diňe suw var diýeli. Suw problemasy bolmaýan ýurtlar, Ýewropa ýurtlary. Ýöne başga hiç zat ýok. Başga da hiç zat ýok. Diňe akyl var. Ýanky bular çağalaryny ýanky ýaly tuwalet iýberen oklar, ýanky ýaly mektebe iýberen oklar çağalaryny. Iň gowy ýerlerde, iň gowy şekilde ýetişdirýärler. Çağanyny her nesil owa öňkü nesilden has owa ýiti, has zehinli, has bilimli çağalary ýetişdirenligi sebäpli şu wagt nemede Germaniýada Senaat rewolýusiýasynyň 4-nji nemesi tapgyryna geçdiler. Pikirediň 4-nji tapgyry. Ya nemesi şol. Ýöne biz 1-nji tapgyryna da gelmedik. Göremiz ýoksa bizde neme ýok. Önümçilik ýok. Bir zat öndürip bilemiz ýok, stanok ýene näme o bu öndürip bilemiz ýok. Gaýtam hemme zatymyz taşlap daşardan neme diýäs. Talawançylyk edýäs. Ýene şeýle illeşler ýanky ýaşy ulular diňleýän bolsa ýaşlara ýoluny açmalysynızdyr. Päsgel bermäň. Ýanky siziň düşünýän zatlaryňyz ýalňyşdyr. Siz başga bir dünýäde ýaşadyňyz. Entegem şo dünýäden çykyp bilemiz ýok ýanky.
näme diýeli, Orsun mu diýeli, Putinin mi diýeli, ýasap beren bir dünýäsi bar, illüziýa nemesinde, görünüşinde. Şo taýda syňyzdyr. Şonuň üçin päsgel berilmeli däldir. Ýani sizin berjek ýani düşünjäňiz, maslahatlaryňız häzirki ýaşlar üçin gaty gülkünçdür. Näme üçin gülkünç diýseniz, ine şo tualetlere gidip dur, hiç aýsaňyz hem ses çykaranız ok. Näme üçin şonuň ýaly tualete gidýär. Bu hapaçylyga göreňiz okmy? Şeýle ine täze Türkmenistanda durmuş şäherçilik ve öýüňiz şeýlerek boljakdyr. Açyk boljakdyr, ýani taşyny hayat bilen örüp beýik türmehana ýaly edip çağa ýa-da maşgala ýetişdirmäň, eklemäň gaty ýalňyş bir zatdyr bunuň. Psikologik nemeleri var, hem demokratiýada ziýanlary bar. Ýani nädip ziýany bar diýersiňiz, ýani bu zat uly möçberde we hayal görünmeýän görnüşde işleýär, bu hereket edýär. Görüp bilmeýäňiz, ýani her bir adam günlük durmuşda ýaşap gören adam görüp bilmeýär. Bunu şo işler bilen gyzyklanýan adamlar görüp bilýär. Arkaýyn bolmaly, howadar bolmaly, açyk bolmaly. Goňşularyň bilen ertir, gapyny açan wagtyň salamlaşyp bilmelisindir. Uzakdan ses bilen ýanyna barmagyna gerek ýok. Gapyny açan wagtyňa goňşyňa ine näme edip dur. Şeýle ýagdaý bolmalydyr o. O gala ýaly örüp içinde näme saklaýaňyz? Canavar mı diýeli, döwme? Gorkulu bir zat mı saklanýar o taýda? Bilmedim, aýtjak bolýarmy, düşünýänsiňizdir diýen. Ine şeýle, soň bu şu ağaçlardyň içinde näme barda? Ýylgyn bar, ine ýyldaşymyz ýazypdyr da ýylgyn diýip. Men üniversitet okudum Türkiýede. Şo taýda ýylgyny gördüm-de, haýran galdym. Ýani bir üniversitetlerin bahçalary bolýandyr, üýtgeşik ağaçlar ekýändirler, ýörüýt ekýärler ine ýyldaşlar. Adam ýani okuwçy giren wagty, çykan wagty şu ağaçlary görüp ruhlanmaly, bir azrak özüne gelýär-de. Soň men ýylgyny gördüm. Haýran galdym, ýani gaty owadan göründü. Türkmenistanda görýän wagtym onuň ýaly göze hoş däldi. Diýmek biz düşünjämiz bolmandygy üçin ýa-da bilmeýän bolmalymyz. Soň şo taýda ýylgyny gördüm. Gaty owadan okuw tarp aýdýan çämen bar, entegem bardyr. Ýaşam epesli bolmaly, ullakan ağaç bolupdyr. Ýyldaşlar şeýlerek. Men onda şu taýda jemlemekçi, soru näme hatta kommentariýalar hem ekrana getirmedim, ýyldaşlar uzun nemetmesin diýip. Umuman aýdanda şeýle bir ýagdaýymyz bar. Biz bu zatlary düzeltmelidir. Zatlaryň düzelmegi bizim elimizdedir. Bizim elimizde bolandygy üçin hem biz düzelip bilýäs. Başga hiç kime de ruhsadan bermeli däldir. Düzeltmäni. Diňe biz. Tamam. Onda sağ bolun, ýyldaşlar. Ýeneden indiki çykyşlarda duşýançak. Ýyldaşlar.